Adam taqdim edýär bir bar Taňra. Berza edip musulmanlyk bardyny. Ýene bir beýiklik Allah'dan soňra. Ömür boyu üzmeli biz qardyny. Ol bizden hiç bir zat tanıtamady däl. Azar ýetirmesek bolany oňa. Ýyle ýarap, ýaxşy bolup niýetpäl gollaw berip dursa dogana. Enelerdir bu dünýäni saklayan. Bu düşünje owol köňle guýlanýar. Yalkanyanlar perdent borcun haklayan. Ene rady, Hudaý rady diýlenler. Emma olin onuň bize siňdiren ahlasy mehri ummasyz kändir. Şeýle mehr bilen dünýä iýinleren enesin anjydan adamam däldir. Ene gowunyň ýykjakdatlar gün bolsun, köýsün bähwit peýda yeneler bolýan bolsa, goý ömrümüz kül bolsun. Ýöne bolýan. Anjamasyn eneler.